Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum vatandaşlar. İki sany gynanç video meni şunu mecbur etdi. Çıkışıma. Birine oğudaşlar deyip Türkmenistanlar, Türkmenistanın içinden, Orset'ten, Türk'ten, Polşadan, can edip koymadı kakamrada video etsen. İkinci, şunu men okudum. Türkmenistan yine bizi, Türkmenistanları aldacak olup berdi muhamedler bir ulu aldığın yoluna düştüler. Ulu aldığı diyen zat, bular var ya gazlı vodohranilişe dedi. Gazlı hranilişe kuracakmış. Bu ne mi diyen zat? En ulu oğurluk. En ulu oğurluk. Türkmenistan'ın size vermeli pullarını var ya, bular oğurlayacak olup gaz hranilişe kuracak deyip cüylerine uracak oluyor. Näme sebäplen kuracaklar o gaz hranilişi? Näme esası var o kurmak? Yerden çıkarıp yine yere sokmalımış o gazı. Bir kelläňizi işledin ha. Aldığın her hili yol var. Yönü beydip maştabını diyen en ulu kon. Türkmen sözünü tap bilemek maştabını diyer ya. En ulu kon aldı şu Türkmenistanlılar. Näme üçin şu bu zatlar bolup otyr? Sizin var ha sessizliğinden peydalanıyor edip otururlar. Sessizliğinden. Sebäbi opozisiya diýip oturan var ha, yasamasa opozisiya. Buların sizin kelläňizi ýuwup otururlar. Indi pul ýygnamışlyk başladylar. Kelläňizi urup nemetmeli. Ýuwup. Näme üçin? Ine seredin. Ma ýene bir şu video geldi diýdim aýtdym. O video seretseňiz, neme TikTok'ta da aýlanyp oturandyr video. YouTube'da da aýlanyp oturur. Yegerler mi kim olur bilin? Çürükler mi kim? Şol mara var ya awa. Awa var ya. Şunda var ya. Eceň palan edeň dip görüňizakmy? Namuslaryna diýi. Olar var ya awçy etmek keyp sapada gidip otyr awa. Hezil etme. Sakarçaly adamlar o taý iýmäni içmäni zady ýok. Şo taýda awa gidip otyrlar. Indi şoňa böwet bolup otyrlar bular. Böwet olany başga zat. Bular var namusyny diýip otyrlar. Ejesine. O bütün halkyň namusyny diýip otyr. Marlar niýerde siz any? Niýerde? Gepletseňiz sizden edermenlik adam ýok, edermen adam. Ýöne siz niýerde? Näçe puluňyz bolanda näme gerek? Baýty, täze ay, täze zaman. Sizin näme pullar näme durup otyr? Sizin namusyny diýip otyrlar. Ya sen gurbaýty güýjüň etýem o Amerika parsın ağzını yapma. Men bulara aýtdym. Näçe ýazyk aýdyp otyrym. Nuri dedim. Haçan gidýäs dedim. Haçan gidýäs dedim. Men pulum bar dedim. Men öz 100 adamym 3-nji etmä pullarym 100 adamym bar dedim. Men gidýän dedim. Haýsy ýerde durşaý dedim. Bular näme de otyrlar? Kakymrat böwet bolup otyr, badak gurup otyr ayaklarymyza dedim. Üstümden gülüp otyrlar. Her hil lakam koyup. Lakam koyandan, zat koyandan iş bitana otaydı. Sene jene yettiler Nuri. Onda sen doğrudan sen adın Göttebaýew bolýan eken da. Sen şu öz nemäňi ildeşlerine çıkmasın arkasına. Sen aýtdyň ha men halk üçin çykdym diýip. Kaçan gideli, häzir gitmeli wagty gelip otyr. Göreňakmy o ýerler näme? Taýyn, olaryň näme yaraklarym ba, hemme zatlarym ba, taýyn, tüpeňleri. Patron, zavaskoy patronlar hemme zat taýyn. Gelin diýip otyrlar size. Size näme diýip otyr? Signal goýup otyr, gelin diýip. Ya sen şolaryň götüne oturjakmy arkylaryň? Şappat ýaly kagaz bermedi sana Nuri. Sen şoň ýanynda otyrsyň. Sen kim berdi? Sen aýdym men gıýbatçymy, sen gıýbatçymy? Sen heleymi? Balak giyip otyrsın. Goy hoççilimiňi, goy tur da git. Maňa aýdýarlar şu mardan oğullar aýdýarlar. Adam şu 100 adamlaryň içinde bizem bar diýip. Gepletseň sizden batyr gahrman adam hem berde. Haýsy ülke barsaň. Ine sizin namusyňyz edi. Marlar däl otaýdy namusyny. Siz marlar däl. Siz türkmenler, sizin türkmene diýip otyrlar. Bu täze millet kurdular bir çüýrükle diýenmi? Nemeler ahallardan çüýrük millet kurup otyrlar.
Siz Türkmenler, marlar, siz Türkmenler, sizin arkanızda durursunuz. Durursunuz. Yönü sizin arka otaydı yaşa oturan neme, kolda oturan adamlarınızdan. Olur nemede otururlar. O baytı diyen, tez ay, tez zaman diyen o bir topar adamlar. Neme işle otururlar. Ya Nur diyen otaydı berdi halkın beyni yup, biz talip ikimiz diye anarkı. Özüm barıp yatan maşayni var nemede otur. Kezzava şoň şötüne poluklan dip. Neme? Çilimine yetenek mi Nuri? Ya arqinna kreditini yapma pul yetenek maşinna. Ya eyleki nemäňe parsyňa da dokumentine yetenek mi pul? Indi halkın arkasında yaşayacak bolýaňyz mı? Näçe pul verse de size kömek etmeýär onu. Eger o taýda ýurtda bar, ýurda gidip çözmesek işlerimizi. Onda balaň çıkarıp baram. Neme geýäy, köýnek geýäy, sen maňa aýdypdyň ha. Sen Türk hökümet tarafa geçtin. Sen de köýnek geýäy indi. Sen öz marlaryňa, öz odaşlaryňa eý bolup çykmasan, saýyn Türkçe, sen Türkçäni gowy bilýän, saýyn bolup çykmasan. Men size ýene bir gazet edýän, haçan gidýäs, haçan? Vatandaşlar, seredin. Bizim Türkmenlerin, hemme Türkmenlerin namysyna diýip oturýarlar bu çüýrükler. Marla diýip aýtmaly däl, seretmeli däl. Bizim ara bular seretdi mardan, bizi Taşuzyň namysyna diýende, Lewanyň namysyna diýende başgalarny. Biz bular bolup olaryň namysyna diýende biz nemede oturmaly däl. Çepe seret oturmaly däl. Biz bularyň namysy üçin barmaly. Sebäp bular hem Türkmen. Biz hemmämiz Türkmen. Yine bular yazar az men videomdan soň bir topar adamlar kommentariýada. Nämeden işiň wazadyň? Siz näme etdiňiz? Yine men sizi çağırıp otyň. Altysyna gidip otyň Serdar. Altysyna gitmäge taýanlar, şu saatlar tark etmelibiz. Eğer şu Kurban Guly şöyle neme diyen bolsa, halkı gowy bolsa, Serdar gowy bolsa, bir topar neme kalyan çekenleri çıkarıp ağlatdy ekranda. Eyle pravilan naruşat edenleri ağlatdy. Çıkarsın şu nemelerin karındaşlarını. Urup otyra şapatlap yüzüne urup otyra. Göreňiz mı? Oň yüzüne urun namysyna diýip otyra. Ya diňe video çıkaryp şöyle korkup nemede oturmak mı indi sizden? Adamlaryň haýsy ýerin namysyny namys diýen galdymy sizde. Namys mertebe diýen galdymy şu zatlardan soň. Ey opozisiýa diýip oturan adamlar siz. Çıkın öňe. Siz öňe çıkmasaňyz, görelde bolmasaňyz halkam galmaýar. Çıkın barın. 5-nji gün meçide şöýde seredin bu tarapy diýip kelläni aýladyp oturmaň. Siz barsaňyz olaram bar ya, halkam bar ya. Ma şu näçe adam jaňatdy. Mardan. Koysan şu video namysly. Sebä olaryň nemesine var, ýaýyna barsaň, olar dinlemeýärler, almaýarlar diýip. Indi biheppe opozisiýa diýip oturan OBS barýanda diňe doklad etmeli, başga zat etmeli diýen zat ene seredin. OBS baranda ine samsyga var, o samsyga ine ekrany görkezip otyň ine. Ýörýte oka. Что мы делаем, где? Борьба с терроризмом, борьба с торговлей людьми, верховенство закона, вопросы национальных меньшинств, выбор, гендерное равенство, демократия, защита окружающей среды, кибербезопасность, контроль над вооружениями, миграция, молодежь, ненадлежащее управление, где? Говорим мы, образование, пограничный режим, полицейская деятельность, права человека, эзосерет, хахукукла, предотвращение и разрешение конфликтов. И не серет. Самсык. Реформирование и сотрудничество в секторе безопасности. Şolar varada. Samsyk OBS otayda otyr. Olar şu işleri eden aklar. Şoň üçin biz varıp OBS'de Warşawada olaryň bokurduğunu tutmaly. Seni al barıp galıçky üçin oturmaly däl otayda. Gaçyk gidip alakaýaly. Samsyk. İýli belli boldyň bilen. İýli belli boldyň sen demedim. Kezzapçylyk bilen. Heyran galayma. Bular vatandaşlar, ine şu opozisiýa diýip oturanlar var. Bular özünkini otayda rejim bar ha şu. Çürükleriň yüzüni ýuwap otyrlar. Ýörite guruldylan adamlar bolar. Çürükleriň yüzüni ýuwma. Güläli güllük diýer ýa. Yalandan 2 san korrupsiýa çykaran bolýarlar.
O pars nemeden bolup 2 san 3 san korrupsiya eden bolup bular sokup koyup otur şot verip sizden pul alacak bolup pul alın yönü işemedin. Hazır indi sizi signal verdim. Yine marlar yine biz vurduk, niye ettik, şapar ettik, gelin dik karaşı oturur. Nerede siz? Opozisiya diye oturan adam. Nuri, yine sen adalet yolun. Yine sen adalet yolunu, para kaçılık yolunu alacak adamların. Köşkün önüne çık, köşkün önüne çık. Sen karaşı oturur köşkün önünde. Yaraklı verip. Hazır barın da vay. Halkım ba, men yüz adamım ba. Men yüz adamım ba. Nerede duruşacağız? Yeni örgezi kadın. Nerede duruşacağız? Vatandaşlar şöyle, özünüz netice çıkarın. Mardaki ildeşlerim, siz hemmeniz Türkmenler. Siz yalnız duymayın özünüzü. Bizim sizin arkanızda. Bararsın. Huda etirse. Bararsın. Çözeriz hemme zatları. Önkü sonku zatı. Yönü kaziyet alıp barıp çözeriz bunların. Kaziyette halkın önünde ağlattılar ya bir topara adamlar. Kalyan çektirip administratif işi oyuncu televizyonu koyup. Bularım şöy dersiniz. Şöy diyorum bana görkezeriz halka. Kim kimdigini. Sağ olun.